Salam dostlar, men Ceyhun. Bu institutga öz-özüme so'rab berdim. Bir minut bilen adamy ýaşylyk etip bolarmy? Köp adam diýer, bolmaz, etmez, bir minut näme täsir alar? Men ýöne ynanýar. Azap bilenim adamlarda ol täsir goýup bolar. Şoň üçin halalja gazancymdan bäsman alar, on hersini bir minut döwürder. Bu adamlara näme täsir galar ýa? Şonu göreýlik. Anana bir minut ýaşylyk başlaýar. Prosta berde gep pulla däl. Ýöne adamlaryň ýaşylyk etmek, begendirmek, hemmesiniň ýüzüni güldürmek o zat dälmi? Hopsa bäş bolar. 3, 4, 5 sany. 5 san birlik ýaşylyk. Onda dowam. Ne? Kim maqa işläp berer? Kötü işläp beren adam maqa. Ana bir çıkdyýdy. Ara ikän bir staýdy. Ana tapdyk la. Bah, ene bärde. Bir jossa işläp beren ekan, soň ýany bar gaýda. Assalamu alaykum. Omy ýaşmady ene. Olmaydı. O ýaşy. Hay men şu bir ýaşy. Sagat wagt ýetdiňde gelip tustalarmy saýla. Öyle. Git bir jyk aly. Omy ýaşmady ene. Oğlum ya. Ben ağam tamam. İşte beyazlığa tıkladılar. Sultanın büyüdüler geçip var ya. Bak. Berdi işlep verilme ama. Bize korkmayı şeyler. Berdi işlep verilme ama. Kim bakka? Assalamu alaykum abi. O mu yaşmadan ama? Ne can sağlık? Ay men bize yaşlık bilen geldim lan. Geçip baradım oğlan. Dostlar onları işlep verene kaldı. Ne ama? Sucağı sırayın içinde de bir işlep veriydi. Sultanın ayağı. Canım sağ olsun abi. Sağ ol şeydi ya. Eğer bir mak gitti. Ondan sonra yine bir mak gitti. 2 manat gitti. Yani 2 tane yıllar sadan. Bugün kimin eden en boyu işim var bile. Sabi 2 tane yıllar. Ne demek? Adamlar yılgırsı ve begenci demek. Şimdi kalan yine 3 yaşlığı devam ediyor ya. Kalanım görüver ya. Kâver adamlar bunun içinde dünya bir de sözeme testi. Şoň üçin men bir list bilen bir ruchka aldım bir manda. Şimdi men bu listde goýja sözler ýazap duýgulanyrjy. Ana kimdir bermen okar we ýylgyrar. Şeýt beni benim ýylgyrsyň adana. Bu listde durmuş owadan ýa-da sen basararsyň. ýa-da sen beter gowa adam şu sözler ýazap. Şimdi men şol listde göçüreýin. Bir ýerden atyp goýaýyn. Yani men asaýyn. Ya bak. Doğru. Hani böyle hava. Böyle hani hava arkadaşlar. Sen basararsın. Sen beter o adam. Elime dama gülüp diyorsun. Bana kim yazdı? Kimdir bermen okar we ýylgyrar. Şeýt beni benim ýylgyrsyň adana. Her yerde kovu yas niyetli adamlar var ama. Hayran aldım birinci sefer hoş gelmişsin yani. Bunu belli yaptığım defterimde illa koyayım. Reallik olmamy değil, elden gelen kona göre değil. İşlep beren adam yok.
Ana bir işläp beren soglanmam. Sulh owlady da bir işläp ýok. Han bir bar köreýil bir elimizden kömek gelsin. Göreýärsen. Kömek gerekden. Diňe barma, kömek ellen gelýän kömek beýil. Biz ýany bar göreýler näme? Ellerine kömek gelmez mi? Assalamu alaikum. O mayda. Yaxşı mı Oğamadım. O yaxşı yaxşı. Gel da. Näme işläp kömek gerekmi? Aylar başga aylar bitmedimler. Kömek edeylik gellimler. Kömek gerek bolsa bolar. Az koy. Elgiris ýaşaýsyn gyrowdur. Adamlar şoň üçin ýaşylyk etmegi hiç eliňizden aýama. Böyle das bolanmaz. Ýöret, manama. Orada sağ ol köp Böyle. Hoş. Kömek bilen ayama uly kömek et. Sen bolmasaň näme ederdiň ben? Bah, üstü başımda kömek. Yani bir zardan yılgısına galdyk. Dostlarymla kömek etdik. Oturanakan işläp bana ýakajady. O kömek bar. Real kömek. Elden geldi etdik. Diňe bir man pulla dal o kömek. Bu adatly bolup bile. Sizem ýatdan çykarman kömek etme. Aksama düştü. Yani ne var? Sağlarda paylayalım mı? Ben sağlarına top oynap gelelim. Ben doktor bize gelin bari. Top oynap ama. Bol size bir sorak var ya. Bilene. Sorak. İstan sorak. Her bir sorak. Berat bir kitapda 120 sahifa var. Bir günde 20 sahifa nokta. Ne açıyor nokta? Altı. Bırak sen bilme. Bir sana. Anam. Yeni bir ayda bir pencereni açtırmak. Omuz var falan. Alt pencere var. Sağ ol. Hani böyle bitince. Tapar çağalarımıza gönderdik. Ay prosta bir manat, bir manat. Hiç zaten kemelme ya da artma ya. Beýdip ýaşullaram, ýene ýaşul adamlarym hemmeksine begendik bolýar. Prosta bärde gep pulla dal. Ýöne adamlaryň ýaşly etmek, begendirmek, hemmesiniň ýüzüni güldürmek o zat dälmi? Bu zatlary edip hem sogap kazanýar, hem çağalarda uly täsir galar, hem ýaşly adamlarda uly täsir galar. Elgiris ýaşaýsyn gyrowdur. Adamlar şoň üçin ýaşlyk etmegi hiç eliňizden aýama. Men bugün bäsmap bilen dünýäni üýtgetip bilmedim. Ýöne bäsanadan begendirdim. Eger hemmemiz seýletsek, hakykatdan hem dünýä üýtgetip biler. Agza bolun. Hemmeksin begenjine golla alyň. Bizden daşlaşma.